Derdi başından aldık yağlığı. Vay. Kümüş. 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 Nerede sen ağayım? Kümüş. Yok. Yok. Şşş. Kıyılar ağırma. Ağırma. Gerekti. Kümüş gerekti. Kümüş yok mu aranızda? Bu kıyılar olan yok mu? Men olamak mı? Vay, men bolamak mı? Men näme kümüşde yok mu? Men gülýala kıydı ahirem. Tidem tuğuleme gülýaly ýöne ma kümüş gerekti. Kümüş yok deyip aydıllar da ayoğlan. Kümüş yok. Kümüş tala, kandursana. Sen ne için menden kaçya? Yok, men senden kaçamam. Yok sen kaçya. Yok, men kaçamam. Yankı kıyılan içinde sen bardın yere. Yok, men o kıyılan aratma yok. Bardın ha. Yok, men yoktum. Bardın yöne sen gillendin. Katarın edip kolma. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Çepayı. Çağrı, Gönceğir'i. 1, 2, 1, 2. Çepayı. Gönceğir'i. Durun. Birader gözleyin. Bağır ekene. Çodun. Devlet, Ne mi? erik gel. Aydı ver. Şu hatı sol model tip versene. Yoga unutdağı el tüpöňü iýinden gowulýar, tüsde kulağından çekýärler. Sen nämet uwetdin mi? Yok. Ýöne işiň agyrdygyny aýtýanna. Hatel sen maşin sürdüğün bolýam. Bolýa. Getir. Bolýa, men gitdim. Bikim. Ine gayrat edip şunu eriyle verersiňiz de. Borgydım. Ana edi canım ödem geldi. Eri, Maral, sen? sen meni bagşlandyňa he. Ýaýyň tegem öýkeläp ýörme. Men seň öňüňde özüm günäliýär. Ökünýän seňe boljak. Gaty görür adat yok. Onsoňam durmuşsa her kim öýdüňi saýlaýarmyş. Senem öýdüňi tapandyň da. Geň alaýmany. Sen gözlerinde şu an ilkincige de hakikaty görýän. Öňüňe seretdim ka. Eger sen isleseň eri, men bolmasam. Yok Maral. Adam bir gedek yanlış biler. İkinci gedek yanlışmasa o. Sen häzir ýene de yanlışak bolýar.
Men Edith keregim hujum yitirdim. Maral, seni iyidine tert aljak bolýar. Beýtme. Inni var ýalňyşmy? Edith. Edith. Maral, seni gözläp durandyrlar. Ýa galma dolan. Fil seňirkden agdy. Tuvaley, pırlanıp ilk geldi. Gelya gözleri yok geldi. Gelya baskılar ne oluruna bardadı. Urup yıkıp gelya ol bizzadı. Köp pırlanıp. Solmaz. Ne saat getirdim. Belki sanım için. Getir ver. Döwlet. Urup yıkıp gelmesi. Gelya tuvaley. Tiyden ondan sağoley. Bugün annadır o. Kaka, çöklen oydan yadanırım. O näme üçin? Kaka bunu anna. Olanla näme? Barın, genelgi olup öýde ýatyň. Barın. Kime diýen? Nurmurat, bu gelen sağçıları iyidine qaytarıp durma da. Ahirki iyidine birini durmuşa çıkarmalı borsun ha. Ýene başladyňmy? Garap barýan gyýdyň ýok. Hany owodo? Gyýdyňa münafip kimma? Aýt da. Hey adam mami. Näme adam men? Bar bir meňleş. Haytını görmesen uşağa koy. Tentep, tuntep. Birinin on fiyesan ok. Birinin on fiyesan ok. İvalısı yok. Ba! Kim? Vay! Karlcanar! Kim? Karlcan! Näme? Karlcanar! Vay! Ovamyzyň medeniyetini ýöredip beren oglan näme? Hawa, özüm ovamyzyň ýaşlary bilen oýun goýup beren ýigit de. Hemme aýlanym şol taşynna. Gülýär ýigit, näme dikenmisin? O, bari tordukmy? Hey. O da eşek şaptyp beren tentekdämi? Hey, seneme torty diýýän. Bar. Gyýdyň ýanyna bar diýiň al. Kakasy, menem şuýdy ýanynda öýüm assy. Tur. Kep köpeltme. Kumuş. Sen kim? Men Edith, atağan aktığı, wöpaňam ogly. Golaýma gelme. Yoksam keserim bilen. Sana diýen aýoğlan. Näme damagym çalajakdyňmy? Golaýma gelme diýen. Yoksam gyýgyraryn. Geçber men taňa zat diýmem, men ýöne seň bilen gürleşäjekdim. Kumuş ayak çeksene. Dur aýsana. Näme? Men